Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda koronavirus ýok diýmegini dowam etdirýän hem bolsalar karantin zowlaklaryny ýene-de giňeltmegi planlaşdyrýarlar. Bu ýylata koronavirusa garşy waksina edýärler. Şol sanda ýurdun özünde resmi taýdan hasaba alınmadyk Hytaý tanjymlaryny ulanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 15-nji martda Liwap vilayatynyň häkimi we saglyk ministriniň ornbasary şol sebäpde ýerleşýän karantin zowlaklarynyň birine baryp görüpdir. 500 adamlyk bu karantin zowlugy ýaňy ýakynda ulanylşa berilen täze köprüniň goýynda Hamaderýanyň kenarynda ýerleşýär. Karantin Ukrainanyň Altkom kompaniýasy tarapyndan öň ulandan jaýlarda ýerleşýär. Habarçy resmiýetlerin karantinde hastalaryň saklanýan şertleri bilen tanyşanlygyny we ony giňeltmek we şertlerini gowlandyrmak üçin ähli çäreleri görmegi buýranlygyny habar berdi. Azatlyga ma'lum boluşyna görä Liwapda 3 sany karantin zowlugy bar. Öňki guruluşy kompaniýasynyň binalarynda Amaderyanyň çep kenarynda ýerleşýän bu karantinden başga da 100 adama niýetlenen karantin Farabda Özbegistan bilen Terkeden goýynda ýerleşýär. Etasan daşary ýurtlylar bu zowlugy ýerleşdirilýär. 3-nji karantin zowlugy ýanwar aýynda Liwap vilayatynyň Çärje we Trawynyň gün ortasynda açylypdy. Bu diýetkä gaz turbina stansiýasynyň guruluşyna gatnaşýan daşary ýurtly hünärmenleri şeýle hem Türkmenistandaky beýleki uly guruluşluklara gatnaşýan daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärleri üçin döredilipdi. Bu aralykda Azatlygyň çeşmeleri daşary ýurtlardan türkmen raýatlaryny getirmek üçin nowatdaky uçarlaryň gelmegine garaşylýandygyny habar berdiler. Ýurda gaýdyp gelen türkmen raýatlary daşary ýurtlary hem uçar ekipajlary hökmany 3 hepdelik karantina ýerleşdirilýär. 16-njy martda Azatlygyň sebitdäki çeşmeleri garaşylýan uçarlar bilen Özbegistandan we Täjikistanyň türkmen raýatlarynyň getiriljekdigini aýtdylar. Olaryň sözlerine görä, vilayet häkiminiň hem saglygy saklaýyş ministrliginiň resmiýetiniň karantin zowlugyna eden sapary pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýene bir toporunyň getirilmegi bilen baglanşykly. Hususan da indiki uçaryň 18-nji martda garaşylýandygyny çeşmämiz aýdýar. Şu ýylyň dowamında karantin zowluklaryndaky ýerleriň sany diňe Liwap vilayatynyň özünde 700 adama çenli köpeltmek meýilleşdirilýär. Galanlary Balkan vilayatyndaky uly karantin zonasyna iýerler diýip çeşmäýdär. Azatlyk radiosu Liwap vilayatynyň häkimliginden we ýurdun saglygy saklaýyş ministrliginden karantinleriň giňeldilmegine we daşary ýurtlardan türkmen raýatlarynyň getirilmegine degişli habarlar barada resmi maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Türkmenistanda ýylatyň COVID-19 keseline garşy vaksinasiýasy dowam etdirilýär. Liwapda vaksinasiýa geçen hepdede başlandy. Uly keselhanalaryň işgärlerine Hytaýda öndürilen vaksinanyň birinji tapgyry berildi. Paýtagtda medisina işgärlerine kanuny goýraýjy hem güýç edaralaryň şeýle hem käbir beýleki döwlet edaralarynyň wekillerine vaksina fevral aýynda berilip başlandy. Olara esasan Sputnik we Rus vaksinasy edildi. Şu günler Aşgabatda vaksinasiýa nowaty pensionerlere ýetdi. Habarçylaryň 16-njy martda aýtmagyna görä, käbir poliklinika işgärleri pensionerlere jaň edip vaksina üçin ýazylmagy teklip edýärler. Hususan da 8-nji poliklinikada ýazgy aprel aýyna alınıp barylýar we Hytaý vaksinasy hödürlenýär. Ýanwar aýynda Türkmenistan bir wada 2 sany Rus vaksinasyny resmi hasaba aldy. Şeýle de bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän beýleki daşary ýurt vaksinalaryny hem dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planyny elan etdi. Emma Hytaýyň vaksinalaryny resmi hasaba alynanlygyny we ulanylýanlygyny türkmen häkimetleri ma'lum etmedi. Hytaý vaksinasynyň Türkmenistana ýeberlendigini 6-njy martda Hytaý telewizionyasy habar berdi.